Wupa. Muradu ve delaydı maçak olsam neyel teknika gerek, neyem etmeli. Ansatda bir muradawy bolmak, bir ýol ötünden muradawy çykarmak. Muň düýünü näme ýatyr? Hindistan saz sunutunyň bilen Türkiýe saz sunutunyň goşulmagy we munam türkmen saz sunuty hökmüne çykarmak gerek. Muň başynda ilki muradawy meňdemeli. Galdyrlan saçyň bolmaly, sakalyň bolmaly, gara ädik, gara eşikler. Bärde bir tarkana var, näme wada meňdetme var. İlki bilen ben bir aýdymdan mysal bilen başlaýynda Laçyn Mehmet we aýdym var, hey bakar mısın? Hey hey diýerdi Laçyn. Muradawy näme diýer? Hey hey, görem? Hindi sasyny türk olar goşýar. We harflaryň üýtgetmeli. R, S, R-ny yeke nemeden üýkünün aýtdan adam muradawy. S-ny mundan näme pelte gaýdy bilýän ýok. Görýärmi? Aýdyp görerler. Hey, hey, bakar mısın? Yüreğimi yakar mısın? Bu delice yüreğimi ışk oduna yakar mısın? Görýärmi? Parlak gör. Bakar mısın? Yüreğimi ben şördüm dedi. Bakar mısın? Bakar mısın? Sen işlemeli olýar. Men işlemeli. Bu delice yüreğimi terep diýmejek ýaly yüreğimi deliceden tamam öňe diýe. We muň iň esasy ýapgarlaryň ýerem bilgili gelince de her aýdymda şoňa bolan sevgisini görkezýärdi. Ne bärdenem bilgili gelince murada ullukan salam ýoldaýar.